Salam, hormatly vatandaşlar. Şu 25 aprel 2024 ýyl. Hormatly vatandaşlar, ine meniň Parijdaky voyažym tutarýar. Men şonuň üçin size bolup geçen wakalar boýunça şu Türkmenistan hökümetiniň UNESCO bilen gurulan ýa-ni konserdi we Türkmenistan hökümetiniň Ýewropadaky biznesmenleriň ýa-ni hökümetleriň agzalary bilen şu Türkmenistana investisiýa geçirmek üçin, ýagny neft gaz gudaklaryny bundan beter investisiýa we para goýup, ýa-ni Türkmenistanyň baýlyklaryny daşyryda çykaryp, öz gurmanlyk intizar, öz köşklerini gurmana, öz arkadaş şäherlerini gurmak üçin ýa-ni eden hereketleri barda şuň gurulacak. Ine şuň netijeleri şuň men gutardym işlerimi Parijda, daňda men başga ýere gitmeli. Ine şu Amerika gaty wajyp Türkmen halky üçin sebebi şu geçilen çäre egerde biz hiç reaksiýa bermesek, onda Türkmen hökümeti Ýewropa döwletleriniň agzalaryny, biznesmenlerini allap, bütün dünýäni allap, ine Parijde bir investisiýonly ýagny konferensiýa açdyk neft gaz boýunça we şu ýerde bir topar biznesmenler bilen gürleşip şertname bagyşyp pul çekilýärler. Ine mesela günü öňünden aýdaýyn, ol mümkinler gurman bolýyn, ýagyşdan dolar ýagdyranyp, dolardan ýagyş ýagdyranyp aýdany, ol yalan. Şoň üçin men döwlet hökümetinde işleýän adamlar öýlenýän, döwlet işgärlerini öýlenýän, Türkmenistanda krizis, pul gelmeýär Ýewropadan. Sebäbi men gürleş gördüm, oňdaşyndan bizde başga informasiýa bar. Ýewropalılar diktator döwletlerine pul goýmaýar. Egerde Türkmenistan diktator döwletini çalışsa, ine Fransaň özü 60-70 milyar dolar euro goýjak bolýar Türkmenistana östürmek üçin gürleşikler bar öňünden. Ine şoň üçin men size şunu aýdýan. Gelin biziň çäremizde aýdyp gelelim. Ine şuň biz gelermizde bizi jurnalistler kabul etdi. Jurnalistler bilen biz ýa-ni şu birinçi TEİF diýen 2024 diýen bir konferensiýa gitdik, forum, şu Hayat gazetesiňdaky. Biz şoňa bardyk. Ine men size şu Türkmen Kabinet Ministriniň saýtyny okuýyn. Ýuri Türeşden saýt, şu Kabinet Ministri kontrol edýär. Ine şu ýerde şu saýtyň üstünden TEİF her bir mesele okuýyn şonu. Ünsüren hormatly vatandaşlar, ine şu Ýuri Türeşden saýt Türkmenistanyň hökümetiniň, ýagny neft gaz boýunça geçirilen forumy Parijde ýetirem dowam edýär. Ine şu speakerler diýen çykyş edýänler. Ünsüren ine Aşur Begliýew, Batyr Ramanow, Maksat Babaýew, Gonç Agajanow, Anel Saparow, Murat Açaýew, Gurbangerli Garliýew, Reýimberdi Jepbarow we beýlekiler. Ine şuň bir näçe men şuň gördüm. Bir näçesiň gürleşdim. Bir näçe talygat gürleşdi, ýa-ni gep alışdyk. Biz beýerde bir radikal gurmada, bir siýasat tarapdan registrasiýa edilen, resmi taýdan registrasiýa edilen gurumy, şoň üçin biz baryp problem söhbetleşip geçirjek bolduk. Birinji söhbetleşip, birinji soragymy näýärlerden sagmal geldiňiz, Parijde hoş geldiňiz. Ikinji, ýagny şul investisiýalar alyp bilýän, üçüncü şul investisiýa alanyna ýene-de diktator rejimi diýär, ýa-ni arkadaş şäherge diýär, halka hiç adam ýok sebäbi. Halk ine 33 ýyldan beri şol buralyk 100 dolar, 150 dolar ortalyk. Bize daşynyň gelýän neft gaz, ýa-ni pudokdan gelýän pullar, biziň tebii baýlyklaryň satylýan, şondan gelýän valutalar Türkmenistan halkyna hiç ýyly, ýa-ni dahly ýok. Gün diktator öz garaşyna görä ulanýar we pullar dagdylýar. Ine şu arada görünjek bolduk. Ine şu ministrlar arasynda bir ministr, men soňrak size jurnalistler öz reportajyny çykardy, ýa biziň jurnalistler boldy. Hemme biziň diýen zatlarymyzy şular ýa-ni registrasiýa edip ýürüýte reportaj ederler Türkmenistan boýunça. Ine şu ýerde bir ministr sora goýsak görüli eline bir boş sumka bar, ýa-ni maglynyň ahranikler bilen ýa-ni eginleşlermi bir ulu daýy oglanlar. Şolar bilen geldi, gazetesiňe bilen hayata bardyk. Ýoş-ýoşdun torap ýa-da başladyk Türkmen bolsak,
Bunun birine salam berýär. Bizim salam berdik. Sonra bir başladık bolyn, ýalňy bir gaçýa ýygyň arkasy gorizontal boldy. Şol ýer tizlikden gaçyp başlady. Men ýygyň ýetme bilmedim. Bir jere bysmylla diýip bir gaçýa bolyn. Ine şu ýaly ýanky liftin daşynda aýdan güllenmesi oýnadylar şular. Gaçyp telewizorny görse, bir gaçýalar kä wagt özüň çöpdi kirediýän. Bu bir maskaraçylyk. Ýöne özüň tonýanda şu zatlary göreňde, sen bilen şu zatlar bolup geçende ýa kameraçynyň, jurnalistiniň alýa näme bolup diýip, näme üçin gaçýarlar diýip. Menen diýdim, ýeketäk bir jogaba şol gorkýar, şonuň gaçýar. Ine hormatly watandaşlar, şonuň arasynda gowjy adamlar ama meni gürleşdim. Ýagny dogry şekilde salam berip, jogap berdiler soraglary we öz pikirlerini aýtdylar, käbirleri gatowy. Ne şeýle bolmaz, sen diktator rejimiň ministri bol, ýöne ministri bol. Haçanla senin jurnalistler ýa-da watandaşlar gürleşdi, sen jogap bermesen, sen hakyny tutma adam. Şeýle bolmaly şeýle. Bütün dünýäde şeýle. Bu bolsa gaçyp ber. Bular mümkin kabinetine giroýlar Türkmenistanda. Hemen daşynda bolma giroýlar ýöne. Adat döwletlerde biz bunu tutup alýas. Bu giroýlar. Görüşmek ýaly. Yine hormatly watandaşlar, men häzir başga bir surat goýarym. Onu goýmakam size bir ýagny başga düşünjek bolýan. Ine şu ýerde bir gürleşdik, söhbetleşdik etdik köpüsi bilen tügelime. Bir firmada bir işleyen Türkmen olanlar bar ekeni, hökümetde işleyen adamlar bar ekeni, gowy jogap berdiler we aljak jogaplar aldyk. Ondan security bolansoň bir daşna çykmaly bolduk. Daşna çykdyk we daşynda protest etdik. Elbetde o ýerde ýa gasinsan Türkmen delegasiýasy biziň tek içinde käk. Bardy gaçýam diýsene. Gaçýarlar, aldygyna gaçýarlar. Ýani bular näme tanap bolýar? Eger ine şu suratda seýetdiňiz birim ünsürin hormatly watandaşlar, ýani bu köýe. Ünsürin şonuň gapdalyna ýani ýüreginde znaçoklar bardy. Şu znaçokdan bular derrüw identifikasiýa bolýar. Ine sen göni baryp şolary ýani sorag öp bolýar. Alayda men şu adam boýunça görünjek bolýan ünsürin şunu Batyr Amanow diýen bir kezzap. Şu köp ýyllar rejime hyzmat edip edýän munyň ýani betbazçylyk hereketlerini biz aýratyn beýan ederiz. Şu adam Gurbanly Serdar Berdimuhamedowdan kimden edýän jenaýatlary. Şu adam olum tutuk edilmeli, Türkmen hökümetiniň adamy. Sebäbi köp kezzapçylyk Gurbanly Serdar bilen şunu diýär. Hormatly watandaşlar, ine ünsürin ine meýdanyzda çoklar bar. Şu znaçoklar boýunça bular tutup bolýar, bular ýani ulweripede işlenýär belli. Indi biz dowam ederiz. Gepleşiň bir minut. Ine şu ýaly biz gepleşikler geçirdik içinde. Soň bular ýani hemme ýani akşam swet ýakarda tarkandyr bitirýär. Şol ýaly bitirdiler. Onsoň ýani diňe daşöýüň adamlar aldy, uradan sorduk, urum jogap berdi. Görüşdik, urum söhbet etdik. Hemme videolar jurnalistler aldy. Men albilmedim te öz reportajlaryny diýär. Onsoň biz ýani çykmaly bolduk, security geldi, haýyş etdi, biz daşna çykdyk. O ýerde duranmazda biz ýani bolýan protest edeli, bütün dünýä görkezlip ýani şu ýerde gepleşip durkap, entek ýani plakatlar goýmak, security'lar geldi, gyýyryp, aý bol öňe kimdir öýlenip gyýyryp dedi. Özüm Fransada şeýle barda atlarda, mysal üçin Hayat gasinci bolsa, şoň perimetri parking gutorýar bolýan, ýani publik ýer başlaýar da, ýani munisipal, ýani häkimliň ýeri başlaýar. Şo ýerde şol adamyň haky ýok, bize ýa birlat diýmeli, ýa gelip biziň forumana, şolum gelip bize ýani bize agresiýa çek bolýar, benim düşünürdik, men şonu düşünürdüm, sen hakyň ýok şu ýere gelip bize nimetmen kimsen bir özüň bir identifikasiýa etdiň, men şu gasinsan security'ni ýol diýdi. Ay näme metadyna ýetatma diýdim, biz geldik. Sen uluslararası görkez ýa kart professional ýa agreement diýip lisenziýa bolmaly görkez diýdim. Sen kim diýip görkez ahyr.
Men dedim polisan çağıracak dedi. Çağır dedim. Sen arayes etmedi deyip. Yani düşündürdüm. İmtin bolup gitdi ol. Düştü da tebebi ol kanun boyunça hakkı yok bizim yanında. Polisin hakkı var. Polis gelse de bizi günahkar değil. Biz yani çare geldik. Öz videomuz ettik. Çıktık gittik. Soň biz bir netije geldik. Egerde biz içinde goýulmaýan bolsak, ýagny biz dogry şekilde içinde çäre geçip bilmeýän bolsak, biz ona daşyny çäre geçirdik. Ýani plakatda goý. Siz meniň protestimi görüňiz. O ýerde biz esa çağrışlar etdik. Jurnalistler aldy. Bizim çağrışlarymyzy ulum ýa-ni radio. Şöyle bir etaat mesajymız Ýewropaň birleşigine, Ýewropaň ýani halkyna, Ýewropaň biznesmenlerine, Ýewropa hökümetdarlarına, ýagny aksioner bolupçylara hemmetine ýölendik. Türkmenistany investisiýa etmän, şu gelen investisiýa diňe diktatyň haýyna diýe Türkmen halkyna baranok, Türkmen halkynyň tebiýatlykny ogurlan ýa-da mundan beter ýani diktator rejim güýje we Türkmenistanyň halkynyň genosidy güýçlenýär. Şu mesajı berdik. Ine şu ýaly iyiden şu ýani öýlenmeden başlan bizim şäherlerinde oturdy. Ondan soň akşam nime boldy? Ýani UNESCO, Türkmenistanyň hökümeti bilen UNESCO ikisi bile ýani organizatorlar bular UNESCO-da ýani Parijdaky ýerleşýän UNESCO-da şu ýerde şular konsert we Mahtum Paragyň 300 ýylyna ýüýte eksponat wystavkany geçirdiler. Ne bizem şöyle bardyk, ýani internetde registrasiýa etdik, UNESCO-da bardyk. Indi öňüne bardyk. Öňüne baranda bir topar adamlar bilen duşdyk. Ýani muzikantlary, ýani orkestrň, simfonist orkestrň oglunlary, töwelme, berekella, taňyl gatyn görüşdik, zat etdik. Salihatly, bir akylly, bir bilindirýän adamlar. Konserde çağırdılar, akçek olur etmedik. Ortaydık, barardık, yani ondan Türkmen televizyondan bir gıydı geldi, ayağın maşgala onunla salamlaştık. O bizi bunu elimizden tutup akçek oldu. İçine son security koyvermedi, bizden yani interview alacak oldu. Olay almaşgala. Onun bir yüreğine yervet saati yoktu, bir Türkmenlerin yani Fransa'da buluşunu beyan edetkerli. Ben diasporanın ikipte gözledim diye Türkmen diasporanı tapmadım. Yine siz taptım. Gelin sizden interview alayım dedi. Benim fikrimse o beni tanımadı. Bunun da yanımda gelmedi. Ondan sonra yani kıymetlik olayım. Emhemen bir yigit çıktı. Derru onu qara akıdıp yani korkudu. O görgülük. İki ortada bir düşünmen ağırlı. Ondan sonra onlar gittiler. Bizim Glavny Centralny Hotdan, yani Centralny Hotdan beýleki ýürüýte vizitörler üçin gapawadyk. O ýerde de oşudyk. Men videomu öwrendim ýalňyza. Men goýdum. Onu bizim oçumyň galatlarynda bizim priglasiýetlerden bar hemme adam registrasiýa edilen UNESCO-da ýani organizatorlar, Türkmen hökümeti we UNESCO karar ýapdylar, bizi goýbermeliler. Teröristler ýene bir plan rahat diýendirler elbette. Ondan security bilen görüşdik. Olar dedi, bizim bilen yok näme üçin edir sizi goýbermeliler diýip aýtdylar. Bolýar diýip şo ýerde bir 3-4 UNESCO-da işleyen adamlar bilen simpatize etdik-de birbirimizden görüşüp ýani söz alışdyk. Şolar diýip bu nähil beýle bolýar. Türkmen gражданlary Türkmen wystavka goýulan okul diýip gelip bize görüşüp gitdiler içine. Täzik mi ya başga bir nasanyz mi? Ondan soň şolara garaşdyk. Garaşanda da ýani bir näçe wiz etdik. Şo ýerde emhemen adamlaryny wiz etdik. Şo ýani siňekler we poýuşlar şo ýerde emhemen bar üýçdi daşymyzda. Ýani bir de dünýäde gelmeýän biz garaşýarmyz şolar. Gelmeden soň bular ýani aýnaň daşynda security anarsyna telefona biz alıp ýani bir-birine janlaşyp Türkmenistan jaňy ay maskar boldular. Men diýjek bolýan zadym. Men size bir näçe video görkezdim. Şol meýerekeden size mümkin gyzykly bol. Ýa-da bir minut. Öňsürüm şol hökümetdäki işleýän adamlar şoň aradyny bir normal adam amma kezaplar amma hemmeden şoň aradyny. Ine soň ine şol konsert boldy, UNESCO konserti. Ine şu maglumatlar bar.
Yani Türkmenistan'ın simfonik orkestr çıkış etti. Men gördüm medeniyetli, talant olanlar tuğuluna berekerler. Şu yan bolsun biz golyaz. Biz siyaset etmeliyiz dediyiz. Yani kulturny, medeniyet yani çevrelerde biz siyaset edemdik. Ya o yerde Türkmenistan'ın adını avranı kaldırmalı. Yönü. Şu kezzaplar bir yer var pul dilese biz barıp aydiya şu kezzaplar pul vermem.
Görkeli siz görün näsiniz mümkin. Bir minut. Yine şu yerde ünsveren oldu. Bir küçük videonu okuyayım. Yine şu yerde diğer bir gelse var ya. Devletinin delegasyası ve ardında yönük adamlarla şu bizim Türkmenistan'ın simfonik orkestrasının konserleri Kuzot'un peydalanıp Türkmen artistlere yani sanatçılara köp tanıyatına gelip şu yer gelip Paris'de, Fransa'da bu konser verdiler. Biz kıynadak da bar bilmedik. Ne şu maşgala, şu ayağın maşgala hadi şerin öyle gelip salamlaşıp Türkmen mi deyip yani bizi içine tanmanı kömek edecek oldu. Yönü derru yok anırdan çek varlarda yani kalk gittiler. Her men qaytıp gelen vizit kartını berin dedi. O deyip görüm yok dedik. Men yeni olarak qaytalyan ine devleti halk kerekedi. Raytada devleti halk kerekedin içindeki hem aktivistler biz radikal ya teröristler de ya vatan düşmanları da biz medeniyet uğrunun Türkmenistan bir yerde prezentasiya eden olsa oğurlayaz ve kömek ediyaz. Eğer de diaspora olsa ya da hükümetten daşarı adamlar olsa misal için yönökü gражданlar ya yönökü bir cemiyet kurumlar hükümete degişliler biz kömek ederiz. Görüm yok. Şu ýa-da konsertler bolanlar biz baryp goýlar. Ýani el çapar adamlara getirer, kömek eder. Başga da zatlar eder. Biz siýasat dine Gurbanyň Serdar Berdimuhammedowa garşy idi siýasatymyz we Türkmenistan demokratiýa gymmatlyklaryny ýani adamlaryň adatlyklaryny, adalatlyklary etmek üçin uğraşýar. Şoň üçin siýasy görüşme ve Türkmenistan'ı medeniyet taraftan yani kultura taraftan üstürmek ve bütün dünya tanıtmak o başka da siyasal değişiklikler yok. Şoň üçin devlet topary aktivistler o düşünýär biz yönü topulup hökümete yani bizim ulu pretenziýamyz yok, bizim pretenziýamyz esasy Gurbanyň Serdar Berdimuhammedow. Näme sebäpli? 18 ýyldan bäri şu hökümet basyp alyp hiç kime ýol bermän bir topar olurdun talant adamlar var. Näme şo ýol bermän, näme kezzapçylyk edip bizim baýlyklarymyzy oğurlap Türkmen halkyna garşy genosid eder. Ine. Şoň üçin ýeni olarak ýüzlenýän men Fransada ýaşaýan, men Fransada 18 ýyldan bäri ýaşaýan bir topar mümkinçiliklerim bar. Kime kömek gerek bolsa, ine men şonu edibiljek ve elbetde öz vatandaşyň hökümet kömek edämeli. Hökümetler gurumlar bolsa, jemgyýet gurumlar, ýani sanatçylar ýene bolat diýdi. Näme kömekler gerek bolsa biz ederiz, döwlete topary. Biz sebäbi vatandaşlarymyza garşy uğraşandyk. Biz dine iksan diktator garşy uğraşýarys. Hormatly vatandaşlar, ine haýsy Türkmeni görsek elimizden çekip ak edip konsertde bize hyzmat edip zat edýär. Ýöne emhemeler şondan gorkup ýani bu çekip alýar. Şu ýazatlar boldy. Ýani şu UNESCO gapsy vizitörler üçin ýani daşynyň gelýänler üçin. Sentral gapy da baryp gördük. O ýerde dine içine işleýär üçin. Ve indiki ýerde edelim. Şöyle var, şöyle. Yine bir şaýle ýörün diýip onun çek vallar olayı. Ne söyleyeyim? Çek vallar. Şu information. Gaydık gelecek dikkatti. Bu izle bu ne yok? Bu gaydık vatandaşlarına kömür çek valyalar için. Hala information görünüyorlar. Beylik vatandaşlar yani salihətli, salam verip vatandaşlarına kömür çek olup açık görünlü değil. Onun siyasata değişiklikleri yok. Siyasetçiler bizim şuraya vatandaşlarına garşy görüşende gaytyp kömek edýär, gaytyp şonuň üsýänini ýani vatanymyzy gözel tarapyny görkezýänini, medeniyet tarapyny görkezýänini biz beýrenýäs. Biz hökman gollar. Şonu bir ýerde ýykylsa turup onu götürürüz.
ýöne gollar her wagtdan. Ine şu ardynak surat biz ruhsatarlyk security gizlerini altaňa bolýar diýdi, täze bizim hakymyz bar. Biz şu information surat saljak bolduk, hana ifadelendi mi? 3-4'ü dur veya da ikisi hasıl olan telefonu yine üçüncüsü 4 tane var. Hasıl olan telefonu yine cevap daklan ettiği. Yani organizatör, hükümet olarak hem de şöyle kaçan ministerlerin içinde korkuyorlar. Ana içinde mutlaka bir de tabii düşündürmeden ne yapmış? Bir Türkmen grazlanları Mahmur Trabzon'dan geçirilen 3 yılına katnaşıp bilen yok. Ne yapmış? Türkmenistan'ın simfonik orkestrasının konserine katnaşıp bilen yok. Bir de düşündürmeden hem de genel hana tekrar insan 4 adam 5 adam. Ne şunun hem de imkanı çıkıyor. Bunu pasol yani iyi çıkanı işleyen kişi oluyor yani hem de imkanı çıkıyor. Yaş olanlar arasında yani yaşlı adam olma. Şöyle bir eynekli var yaş oğlum. Şol esasen imkanlaştı. Ilgap o tarafta bu tarafta yönü bir ilerler suğa düşüp biz onu video alacak olduk. Aldık bir yerde. Ana. Evet onun işi evet yukarıdan komanda veriyor. Yukarıdakiler gizleniyor. Şuraya yani ki PSV adamlar komanda veriyor. O şunu söyledi, canı diye. Ya şöyle giyilmedi, Doğudaşından, yine Murat Urban, Ferdi, Beydiye, Uroğuz'u devlete katılır kıyalım. Bu fırsat var ya. Aynen. Yine şu olun, yani Erkan'ın değil, 3-4 saç oldu. Gidileniyorlar. Kamera çıkartan gidileniyorlar. Der mi? Yine şu var. Şu kapıda duran Erkan'ın telefonu hiç koyuyorum yok. Şu canlıdık. Yani dakladık dur. Neymiş diye. Yine kurban giyirmedim mi? Aynen bunu katıyor ki adam. Yine şuradan. Aynen bir yerde başka bir atıyor. Şu emtine çıkıyor. Yine bizim o açımda geldi. Yani giyirmedi. Você que tipo aí nos amigos. Vamos ver se conhecer. Siz vamos atualizar. Opa. Şu yanda 3 tane adam var. Son bir içinde işleyen adamlar. Şunu kaharlı içine. Onu elbette oluyor. Türkmen Grazan'ın yani Türkmenistan'ın UNESCO'da geçirilen merkezini koyuyor noktada. Yine hormatly vatandaşlar, şunun bilen men size aýtjaklarymy, gysgaçaklarymy aýtdym. Yine bir daha da aýtjak bolýan insan yeni bir men vatandaşlarymyza ýüzlenýän hökümeti işleýän gurmalyň daşyna we serdaryň daşyna gurmalyň berdim Muhammed bir kez Türkmenistanyň taryhynda görülmedik kez. Siz şunu absurd edip
kezapçılığı ýa-ni diktatorçylyk dowam etdirýär. Anladın? O wagty geçdi. 80-nji 90-njy ýyllaryň adamlary 20-nji asyrda bular sosial media garşy, ýa-ni ötüşlere garşy hiç konkurensiýa bolup bilmekler. Bular gitmeli. Türmede oturmaly adamlar. Täze adamlar gelmeli. Täze düşünjeli, Ýewropa gymmatlarynyň içinde ýaşaýan, dat gören, näle gurulşyny bilýän, administrasiýny gurulşyny, siýasy gurulşyny, ýa-ni senat gurulşyny, hökümet gurulşyny, ykdysady gurulşyny bilýän adamlar gelip, Ýewropada, Amerikada bir topar adamlar bolar. İçindäki ýa-ni hünärmendlere, ministrlere, hünärmendlere kömek edip biz Türkmenistany ötürmeli. Anladın? Berdimuhamedow Serdar men Gurbaňyň ýadymdan çykarm. Boluny geçen etap. Bir täze etapa geçmeli. Bir täze Türkmenistan bolmaly. Täze Türkmenistanyny hemme zady ýykyp ýa-ni täzeden bolmaly. Ýok. Özgeçler gitmeli, reformlar gitmeli. Düýpli, ýuwaş-ýuwaş. Adamlarda stres bolmaz ýaly. Ýöne depkinli. Ýuwaş ýöne depkinli til. Şu häzirki zamanyň strategiýasy şeýle. Men ýene bir gerek taňaýakasyna aýdýan, hemme şu kunny duşan türkmen grazdanlara, türkmen watandaşlaryna sag bolun, bizim bilen gepleşip geçerňizde şoýa hormat goýanyňyza edepli, taryhatly gepleşip galyp barýanyňyza we öz edýän işleriňizde şoýa ussatlyk bilen edýäňizde köp taňaýakasyn. Ilaytada simfonist orkestra köp taňaýakasyn, şoýda tanççylar bar, şoýda bir topar ýa-ni toparlar var hemme de taňaýakasyn Türkmenistanyň gowy tarapdan ýüzüni görkezdiler. Kezaplar da aýdýan tizen duşar Türkmenistanda bizi tutup alar. Şunu men efirimi tutarýan, erti ýolda bolan soň bir şunu denledim gijem bolsa, hormatly watandaşlar, ýene bir gerek aýdýan, durmak ýok, biz görüşmeli, durman görüşmeli, onda da şoň üçin bir adamyň başajagy iş bardyr. Biz üýüşsek, biz Gurbaňy Berdimuhamedow tapmarsam öňde. Öýleri ýitip giderler. Şoň üçin üýüşmeli. Ay men näme bolup bilýän? Sen Türkmenistana barjakmy, enatan görjek, barjak, ýaşajak. Gurbaňy bilen Serdar o problemi baglanýar. Egerde biz birleşsek, hemme zat gülýän bolar. Şonuň bilen men efir tutarýan, hemen birinji bilen jan halk arzu edýän Fransaýa gelen watandaşlarymyza da waýagyňyz bol bolsun. Berde adat döwlet, bir tertipli döwlet, kanunly döwlet, şu zatlary seredip bizim şu zatlary kanunçylygy, adaletçylygy we taryhatçylygy, hormatçylygy Türkmenistana siňdirirsiňiz diýip arzu edýän. Şunu bilen hormatly watandaşlar, men efirimi tutarýan, hemen köp sag bolun. İndiki gepleşiklere çelli. Sağ olun.